Salam gaderli teknologiya muştaklary. Bu gepleşigimizde biz Amerikada software engineering uğru boyunça American Airlines'ta iş alıp barýan Näzik Orazgeldi we bilen söhbetdeşlik geçirjek bolýas. Näzik hoş geldiňiz. Hoş gördük. Bu Salam. gepleşigimize geleniz üçin sag bolsun diýärys. Öz tejribeňizi biz bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşsaňyz we bizim ve olaryň berjek soraglaryna öz durmuş tejribenizden jogap berip kömek etseňiz gaty peýdaly bolar diýip umyt edýäris. Sizin bilişim boýunça uniwersiteti bärde okudyňyz, dogrymy? Amerika gelip ýa Amerika gelmän Türkmenistanda okudyňyzmy? Ýa-da Yok. başda bu soraga geçmeden siz gysgaça özüňiz barada bir aýdyp berjekmi? Özüňiziň Elbette. backgroundyňyz bilen baglanşyk. Hava. Etmez. Bilen sağ ol Ahmet. Bana şu opportunity. Ne böyle. Meni çağırıp getireniz için çok sağ olsun Aha. aytýan. Men özüm 96-njy ýylda doğulan 2013-njy ýylda Amerikaga geldim 10-njy klassdan soň. İlk bilen Amerika'da şu Texas ştadynyň Athens şäherine bir 2 ýyllyk kolleja gittim. O taýda bir ýarym ýyl ilk bilen biznes uruny okudum. Soň biznes uruny okap berkem hasa matematikam ösen soň urumy elektrik ve elektronics inženýerligi geçirdim. Üniversitede ýani bakalavr degreemi ýakyn götürdüm 2019-njy ýylda maý aýyna. Urum bolsa electrical ve electronics engineering. Ve häzir doly hepde 40 saat ýani full time diýilýär Amerikada. Full time American Airlines ýani aviasiony Amerikan hava ýollary diýilýärmi? Şu kampanyada aviasyonda cyber security team bilen köp web applicationlaryny östirmäne kömek etýän team ýani gruppa bilen işleýän. Ştaýda kiçi bir pauza berip şu cyber security diýmek şular ýaly ingliz dilinde men siz we käbir dinleýijilerimiz düşünmegi mümkin. Ýöne mesela 9-njy 10-njy klass ýa-da ingliz dili boýunça hiç cyber security sözüni eşitmedik adamlar üçin hem edip bilenizçe şular ýaly sözlerde üstünde durup terjimesi we terjimesi ýok bolsa da ýa-da biz bilmeýän bolsak olara ýakyn manysynda bir sözleri ýa-da düşündürüş aýdyp geçsek gowalarmy diýen cyber security bärde şol goranmak virus ýa-da atakalara goranmak üçin kampaniýany goranmak üçin bölümde işleýäňiz da siz dogrymy? Hawa. Şu bizim kampanyamyzyň öz viza kartçykalary bolýar, kreditni kartçyka Türkmenistanda da bolýar. Şu kampanyada näçe sany bize data diýilýär, ýani maglumat bolýar. Hem her bir customer'ın maglumatlary bolýar. Şolaň maglumatlaryny şu atakowit etýän daştoroklar internetdäki ataklardan saklayan teamde işleýär. Doğru. Men meselem şu wagt American Airlines'tan bilet aljak bolsam girýände näme internet sahypasynda öz adymy, familiýamy, adresimi we şoňa meňzeş başga bir topar hatta finans bilen baglanşykly kreditni kartçyka diýär ýa-da belki debitni kartçyka diýilýän bank bilen baglanşykly informasiýa paýlaşýanda soň şol informasiýany maňa garşy ulanyp şol pula göz dikýän erwet niyetli adamlar üçin goraýaňyz da onda şol kampaniýany we şol kampaniýanyň klientlary düşünüşüm boýunça dogrymy? Hawa, edilözmen. Elektronik inženýerini götürdüm diýdiňiz, ýöne programmирование bilen baglanşykly bolan üçin hem
Inni programist ýaly hasaplanýarmyz da, dogrymy? Öz kärimiz boýunça. Ha, öz kärim programist gitdi yani. Ha, ha. Aa, Onu diýmek size şol näme elektronika, inženerlik okan wagtyňyzdan programmирование öwredilýär-de şol uğurda ya onu özüňiz aýratyn oturup öwrendingizmi? Doğru maysam önüne özüm aýratyn oturup öwrendim. Esasy näçe şu özüm hasam şol okap ýören döwrüm köp kampaniýalar gelip şu programmирование barada webinarlar, proyektler geçirýärdi. Şoňa özüm hasam gyzyklanyp okuwdan daşary gatnaýardym. Onsoň şeýdi hasam gyzyklanyp başladym we şol 2019-njy ýyl okuw gutaran ýylym meni magistratura hem şol universitetimde kabul aldylar. Ýöne magistraturamy men häzirki wagtda hem dowam etýän, ony esasan klasslara öýlenden soň gatnaýan, ýani 5:30-dan 9:30-a çenli her gün 1-nji günden tä 4-nji gün akşama şeýle her hepde şoňalyk sapaklara alýan, ýöne sapaklam kompýuter inženýerlik bolan üçin köp klasslarym edil şu wagt. Köpüsi software ýani programistlaň alýan sapaklar bolan üçin hasam şu bir ýylyň içinde hasam özüm şu programist skillam näme bolýar? Ukyplaryňyzy. Hawa programist ukyplamyzy hasam östirdim. Dogry. Gaty men näme diýip pikir edipdim? Şu 3-nji ýa-da 4-nji kursda size universitetde öwredilendir şey dip öwrenip soň gutarmazdan öňem işe yerleşensiňiz diýip ýalňyş bilýär ekenim de onda. Onda özüňiz aýratyn öwrendim diýseňiz internetden bir kursa ýazyldyňyzmy ýa hiç hili kursadam oňa girmän dogry ya bir bilen maksatlaş bir kömek etdimi nädip şol durup özüňiz karara gelip men şunu öwrenýän, şu dili öwrenjek diýip şol situasiýany bir gözüňize getirip canlandyryp düşündirip bilersiňizmi? Meniň kellemde indi men şu wagt okaýan yerimde bize öwredilýär dil, osoň programmирование-nyň eýleki, beýleki temalary. Siz nädip başladyňyz, kompýuteriň öňüne geçdiňizde näme etdiňiz? Başdaky birinji ädimiňiz, ikinji ädimiňiz nämedi? Elbette häzir. İlki bilen öz bakalavr nähili okanmaysam, yani electrical engineering'de aslında diňe design yani it's a design of electrical tools yani köp power circuits yani insan kıyılımda bizde köp microchip microprocessor klasslar bolýar yani şol microcontroller klasslar bolanna yani köp laboratoriýalarda bir rol berýärler we şu roly kompýutere çatyp bir programa ýazmaly. Şonda birazajyk programmирование ulanyp ýöne edil häzirki ýaly gaty ösen programmalary ulandyran oklar ýani häzirki ösen programmalar näme esasy Java, Node.js, Django ýani Python olar ýaly dillerde däl ýani scripting languages diýilýär ýani 5 6 7 sany linýa programma kod ýazýan bolan şol microcontrolleryň sen bir etdiğin zat etdiğin misal üçün switch on, switch off yani yak ve öçür diýen zatları sen kompýuterde aýtdyň we maşina çatdyň onu şu maşin şu etdiğin zatyň edip durýar. Ondan şoňaly yani agatta aňsat zatlary şol 3-nji kursyň soňuna we iň soňky ýylym şu 4-nji kurs aralygy şolar ýaly şoňalyk elementarny zatlary öwretýärdiler. Yani ol diller esasy MATLAB diýip bir programma dili bar ve Verilog ve ya näme bar başga PowerShell diýip bar. Olar ýani gaty programistlaň arasynda ol gaty old diýerler ýani köne dilleriň hasabyna girýär. Ýani ilkinji döredilen o 1900-nji ýyllarda döredilen dilleň içindedir ýa-da asan yani hasan bize onsoň maňa bir hili şolar gaty cool diýilýär ýani hasan bir hili
gaty göwnüme ýarapdy, şonu öwrenemdi. Men aýtdym, "Wow, men menä software halar öýdem okdum" diýip özümem geň alym. Soň şol köp men kurs biziň departmentimiz computer engineering and computer science ýani department diýilýän universitetde näme diýilýän Şol kompüter bölümde. ulumy bölümi. O kompüter ulumy bölümi. Onsoň öz deňdoşlarymyzdan köp görýärdik da universitetde bolan. Onsoň şonu computer science ýani programistlaň öz bölümindäki okuwçylaryň köpsinem tanaýardym. Onsoň olaram oturup bir bilen proýekt etýärler. Men bir öz işimi edip oturan bolsam, gapdalymda bir şol laboratoriýada oturan bolsa, gapdalymdakylar öz başga bir programmerlaryna işläp oturan bolsalar, menen baryp sorýardym, "Mene şunýa nähil proýektiň üstünde işläňiz, näde etýäňiz?" Olaram bilen student, olaram beýgenip aýdyp berýärdi, "Şunýa etýär, näle etýär." Onsoň şo universitetiň insan kirine 3-4 sany klassam alypdym, şonýaly C language uruna ýöne can coding etmediler. Ýöne esasy coding öwrenen ýerim men işdim kädiýän. Esasy şo online toollary bize ruhsat berýärler Almanya, şo Udemy diýip platformany hem köp kişi bilýär, ýani gireňde Google ýalyp näme diýip ýazsaň şo barada sapap çykarýar. Ve şondan köp kurslar aldım, yani Java barada, C++, C Sharp. Esasen programist olacak olsam esası ki yani açarı özümü hasam iyilikler programistlerden öňde sürmek için esası şol practice etmeli. Yani köp üstüne işlemeli proyektler, küçücek proyektlerden başlap hasam ulalyp gitýän ve şol şeydi men pikirimçe men şeydi hasam gıdıklanıp insanın şunyalar dereceye yettim kendiyen. Ondan şol başta şo sizin öz kiçijik başta ädimleriniz bilen başlapdyr, soň höweslerapdyr, gyzyklanypsyňyz, ondan soň dowam edip tutuşlaýyn programmирование geçipsiňiz diýsek dogry boljak da. Ha, edil şunyalar. İkinci näme inlik soraw, bu ýolda size iň köp kıyın zatlaryň, kıyın ädimler nämedi? Meselem düşünmek üçin ýa-da wagty tyşypdy ulanyp proýekti gutarmak üçin ýa-da bilmedim matematika bilen baglanyşykly näme ýeri bardyr ýa-da ingliz dili bilen baglanyşykly ýeri bardyr. Şu prosesiň sizi challenge değil ya, challenge zorlan yeri oldu. Siz şolardan paylaşıp bilir misiniz? Elbette. Matematika gedek galana matematika men öz uğrum bolan soň gaty köp matematika aslında bakalavrymy özünde ýalňyşmasam 17 sanymy diňem ele inženýerliге ýakyn köp matematika klasslary alanymdan soň ken matematika urundan hiç ýyly kösenmedim miken diýen. Ýöne programistlara esasy gerek zat matematika däl, logic diýilýär da logika, ýani esasy problemanyň düýbüne ýani esasy problema düşünmek diýerler. Mysal üçin programistlaryň esasy etýän zady näme? Ýani problema çözýärler. Matematikada da problema çözýän, ingliz dili öwrenýän bolsaň, ýani sen bir sözlemi düzeltýän, ýani şolam bir problemaň içine girip durýar da. Esasy şol adama gerekli zat, ýani men pikirimçe şol hiç zatdan gorkmaly käden, ýani ýok problema diýip gaçmaly, hasam baryp şoňa hasam seredip durmaly kädiýän. Men kynçylygym maňa şo esasy kynçylyk bolan zat maňa birden ýani hemme zadyň başı kyn diýerler de türkmenler. Hemme zady başyna kyn diýerler. Onsoň başyna edip başlandy gaty kyn gelse-de şoňa öwrenşik gitýän diýerler de. Onsoň şo maňa ilki başda gatrak kyn boldy. Men aýtdym ilki diýdim men ýaman halaýan, men hakykatdan programist bolaýyn zat diýip. Onsoň şol 1-2-3 ay şu işe giremde de
wow, men aýtdym, men üçin däl ýagny hasam programmist bolsaň, programmalar kynlaşyp gitdi-de, ýani Aha. näçe öwrendiňçe şonça da saňa kyn programmalary tapşyrýarlar, onsoň hasam kynlaşyp gitýän, pikir etýän, wow, bu gaty ulakan sfera bärde näçe öwrenere zat eken. Sen diýädim özüme, ýani men pikir etdim, ýene bilýän boldy, ýani ondan başga zat gerek gäl. Ýene bir zady aslında programmist boljak bolsaň sen bizde bir söz var inženerlerin arasında committed to lifetime learning. If you want to become a programmer, you have to be committed to lifetime learning diýerler. Yani tercümesi eger de sen programmist bolsaň, aslında men diňe programmist däl, hemme zat islenerde bir hünär alyp şondan üstünlikli çykjak bolsaň, sen ömür boyu öwrenmäne taýýar bolmaly. Yani tercümesi şon ýaly, onsoň şonu birazjyk şonu özüme kelläme guýmak diýilýär, şon ýaly özüme ırmak manida, yani özüme aýtmak ýaman kyn boldy. Ýene bir öwrenşensem men hiç hili inni kynçylykdan göremok, sebäbi esasy şol fundamentimem has ösen, yani engineering okansaň men köp fizika, matematika, yani like logical köp logical Problemi klasslara çözüp gelenimiz üçin eýem beýin şoňa öwrençiklidi da diýje. Edilözi hawa. Sama kyn gelmedi. Eger ýene birinji kurs bolan bolsam, misal üçin diňe ingliz dili birazjyk elementaryny bilen bolsam, hiç il matematika ýa-da hiç il fizika, ýani logical understanding, ýani logişna birazjyk neme praktikam ýok bolan bolsa, onda hasam kynrak bolup bilerdi. Ýene şolar ýaly adamlar üçin men ýani edip bolarym kaýdýan. Hukman engineering background gerek gel. Doğru. Mesela siz aýtdyňyz, matematika asıl matematika derde logika gerek diýdiňiz. Olam menem şu wagt programmist ýaly şol ýolda bolan üçin makully, şu aýdanyňyz ýöne eşitişim boýunça şu programmizmiň machine learning diýen bir bölümi bar. Ondan soň artificial intelligence, ýani emeli intellekt guruji programmistlara has hem matematika data scientistler we data bilen işleşen programmistlara has hem matematika birazjyk çuňurak gerek edýän beýleki programmistlere seredenler de. Beýleki meselem oyun düzýänçiler mi diýsem ýa-da iň nämesi bärsi internet sahypa düzýän nämeler boýunça, meniallar boýunça bu logika öňde durýar, matematika ikinji, belki üçüncü planda durýandyr. Bizim dinleýän üçin aýdýan dinleýijilerimiz geçen gezek ýapraşykda bizem şunu üstünde geçipdik-de, orada Murat bilen matematika gerekmi ýa gerek gelmi diýip. Indi gerek dälim diýip bolanok, ýöne hökmanam diýip bolanok, birazjyk spesifikana göre şekil almaly bolýandy. Eger şol uğurdan gitjek bolsaň, data bilen işleşjek bolsaň, hökman gerekdir. Beýleki başga uğurlardan, programmирование başga uğurlarından gitjek bolsaň, hiç gereksiz bolmaz, gerek bolar, ýöne ikinji, üçüncü plana geçmek mümkin. Ondan soň şol aýdyşyňyz boýunça men şunu düşündim, siz bir topar informasiýa bar diýdiňiz, her aýsy aýry bir dag ýaly bir zat inni üstüňize inni şolary başta hemmesini birdene okap geçmeli. İkinciden hem kıyın gelýär o zat. Osoň siz ýuwaş-ýuwaşdan bir günjeginden başlap edip şol gorkyňyzy ýeňdiňizmi ýa biri internetden kömek etdimi ýa işläp şol aýdyşyňyz ýaly işte öwrendim diýdiňiz, şol işte ýuwaş-ýuwaş her gün bir zat goşup düňkü öwreneniňiziň üstüne de ýene ertesi gün ýene bir zat goşup edip özüňizi ekspert
derejesine getirip bildiňizmi? Aslında go soru men şu içimden fikir etken hemmesine etdim etken. Ha, Yine esasy ilk başta aytşmaly hemme zat kyn bolýar diýişmaly. hmm, İlk başta gaty köp sagatlap bir elementarny zadyň üstüne de gaty köp sagatlap hasam şunu go edip öğreneni köp wagt getirýärdim. Esas hmm, zat men pikirimçe how many hours you put into it diýerler da. Yani işte ha, de bize misal üçin köplen şunyaly işte işlemimiz bilen gurlaşamyzda after hours diýip aýtýarlar. Yani biz işte saat 9-dan 5-e çen işleýärse şu ha, 9-dan 5-den soňam oturup her gün bir 2-3 saat yani 5-den 8-e çenli oturup hmm, şuun men näme öwrenim, şuun men nähil problema çözüm, şunu has men nädip ösdürip bilerim. Başga-da nähil informasiýa var edil şu topiýyň üstünden hmm, diýip hasam özüm daşyndan research arkaýyn edip bilýärdim. Esasy hmm, zat şol sen bir topikden başlasaň, yani hemme zatdan bir temadan başlaýan, şol bir temany hasam giňişleýin bilseň, yani ha, gapdalyndaky, yani hasam bir giňişleýin bilseň, hasam bir hili özüňi confident duýýan ekeniň. hmm, Confident, ynamly. özüňi hasam ynamly Ha, duýýan, hemem özüň bir hili vay aslında men bu erwedem dälýän daşyndan bir hil bir zady öwrenip bolansaň bir temany ne şu temany men bilýän diýensaň şoň özüňe pikir etýän wow men gatykynam däleken hany men ikinji ady geçeýin diýip bolsaň ikinji kan gorkman geçýän bolsa ikinji torýan bolly menem bu diýinim men üçünji ay geçeýin 3 4 5 onsoň hasam özüme ünslerýän da ýani biz adam öz karakterlerimizi ünslerýär. Her gün oturup pikir etýän wow. İlk başta başlamda yaman kynny inni hasam bir hili heme bir hili aňsatlaşa we özümi ynamly duýan. Yani men öz geleceğime şular ýaly işleri edermiken diýip pikir etýän, diýip şoň ýaly özüňe hasam ynam döreýär. Men hmm, aslında ilk başta şol kiçijekden azajykdan ýöne her gün üstüne oturup işleýärdim. doğru, doğru. Şol aslında mesela menem sizin siz aýtdyňyz ýaňy ýadyma düşdi. Indi käbir problemalar çözmek üçin programmирование bilen baglanşykly gaty elementarny, gaty aňsat bir problemanyň üstünde käbir 1,5-2 gün geçirip Hmm. bilýän-de. Mhm. Osoň internetde çözülüşini görýän ölen gaty aňsat eken. Soň bir Mhm. hili ruhum näme diýär? Ay, bunu da Gotcha. çözüp bilmeden 2 gün geçirdim şunu çözmek için. Adamlar yine 5 minutta çözüp Mhm. bunu diyen ýalda. O Mhm. son şo duýguny aşyp bilmek için bir George Kaufman diýip bir näme var. E, şol business coach diýil ýa şo business trainer şonuň TED gepleşiklerinde 10.000 saat teorisi var da. Şol diye eğer diye bir uğurda Einstein ýaly derecede ekspert olasyn gelse şoňa 10.000 saat sen durmuşyň 10.000 sagatyny beräýmeli diye. Eger sen 10.000 berseň, ana şonda şol derejäge ýetip bilersiň. 5.000 berseň şoň 2 saty 20 şoňa görä näçe sagat berseň şol proporsiýada hem ukuyplaryň güýçlenir hem özüňe ynamyň köpeler diýerler. Ana Mhm. şonu şo ýadyma düşýär, ondan soň men aýdýan, ha, hani men göreýin, men häzir etçeli şol programmирование diýen bölüme durmuşymda näçe sagat aýyrdym. Mhm. Aýran bolsam şu 10.000 nirsinde men, mesela men 5%-inde bolsam, onda men özümden köp zada garaşmalam däl sebäp men äl inni birinji ädimlerinde da birinji ädimlerinde bolan adam nädip sen o ýary professional ýaly çözüp biljek. Şol ýadyma düşýärdi, men diýmek men wagt az aýrypdyryn.
Şoň üçin köprak wagt aýyrmaly. Şeýdip tejribe bilen wagt bilen geler diýip pikir edýän. Hatda şonuň birinji 20 sagat diýen bir kitaby bar. Şo taýda ýazýar, asyl iň kyn birinji şol 20 sagat da şol şoňa özüňi öwrenişdirmek. Edilerde. Şonu näme bolsa bolaýsyn şol 20 saat geçmänke goýup gitmeli däl işi. Şu sebäp şondan soň birazjyk ýa mexanizm kelledäki beýindäki mexanizm birazjyk şondan soň şekillenip näme edip başlaýar, yeňil görüp başlaýar. Ondan öň biziň nämemiz bolsa gerek bu adamyň naturasy bar. Şol bilinmeýän zada adam düşmandyr diýär. Şol bilinmedige garankyda biz aňyrda giresimiz gelen nokta sebäp bilemzok. Belki gowudur. Ýöne kiçi bir şans bar, belki kyndyr, ýoldy, ansat däldir. Bizem şol komfortny zonamyzdan çykasymyz gelmän üçin bolmaýar. Olam şo geçen Murat bilen gepleşipdik. Eger bir ýolda gaty ansat bolsa şo ýol diýmek bu uzun sürmez we näme Derw gutarar diýeniz. Derw gutarar ama bir köp bir geljeğän bolmaz, gadran bolmaz. Yani kyn bolan bir ýoldan gitseň, onuň bolsa getirisi geljekde başgaça bolar diýär-de. Şol ýadyma düşdi, şonu paýlaşaýyn. Sen bir aýdan dadyňa ýa aýtdyň, sen aýtdyň bir problemany seredende, sen bir kün gitirýän ediň-de, bir elementarny problem bolsa-da, sen derw çözüp bilen ok, iki çün gitirýän diýip. Menne de eli şonýal günler bolýardy. Onsoň internetde seretýän bolyn, 3-4 minutda bir çözýärdi. YouTube açýan bolyn. Şo problemany ýani seretýän bolyn, 3 minutlyk video. 3 minutyň içinde derw diýýär. Onsoň men pikir etýän, bu adamlar nähili men özüm deňep başlaýan onsoň. Vay bular menden akıllı bolmaly, menden öpdi bolmaly. Belki 10 ýaşynda başlandy program edip. Myň ejesem, kakasam inženýerdir. Myň daýysam inženýerdir. Şeýdip özüni deňep başlaýan. Ýöne aslında adam, ýani biziň düşünmeli adam, ýani meňem soň düşünen adam. Ol adamlar belki senden öň başlanlar, olaram sen geçiren günüňi olaram geçirendir. Ýöne olaram şol sen 20 saat goýan bolsaň, olar belki 1200 sagatynyň içindedir. Sen 20-nji sagatyň içinde bolsaň, olar 1000 ýani 200-nji sagatyna bolsa, olar senden öňde dälle, olar senden belki köp saat goýan, ol senden irrak düşünen, ýani irrak dälle. Olar like ahead, ýani he or she is a little bit step ahead diýilýär-de, ýani birazjyk bir küçädim senden öňde bolýar. Ýöne şondan darykman, ýani menem şo günlere ýeter. Men prosta birazjyk köpräk işlemeli, köpräk sagat goýmaly, günüň dowamyna köpräk sagat aýyrmaly, hasam şeýdi adam özgerip gitýär. Hemen focus, stay focused diýilýär. Näme üçin? Şunýalyk bir surat bar. Bilemok gördüňizmi? Ýani köp sapaklamyzda öwredilýän. Bir suratda iki sany yüzücü, biri yüzüp barýar, ýani bir şunýaly derýanyň içinde, ýöne yüzmekde ýarşýarlar adamlar. Aslında iki sany adam yüzüp barýar. On biri kellesi aşağıda su diňe suwa seretýär, diňe suwa seredip diňe yüzüp barýar. Aslında gapdalynakam daş töwerine seretýär, yüzüp barýar, gapdalynakam yüzüp barýar, ýöne daş gapdalynak oglan öňüň şondan öňdemi, ýyzlanma şoňa seredip barýar. Aslında insanyna olar sorýar, şoň haýsy utdy. Ýani suratda ikisem bir ýerde, ýöne bir oglana diňe öňüne seredip barýar, hiç kime seredenok. Eýle oglan olsa daş töwerine seretdir. Olar aýtýar, insanyna şo hiç kime seretmeýän oglan utýar, ýani. Ol diňe öz işi bilen diňe özü ýyzyp barýar, oň üçin esasda tutmak däl, ol şu wagt özüne fokus, ýani bir maksat bilen gidip barýar, şol ýani finish line'a barmaly, agapdalnak bolsa diňe pikir etýär bilen. Menem ýüzüň ýaşaýyn, ýöne men gapdalyndaky nirdekär şu wagt. Şonýalyk stay focused diýenimiz ünsüňi diňe şol öz berýän işiň bilen ol beýleklere näde edýär, olar menden öňmi ýyzdamy diýip şo
fikre batmağa gerek geldi yanınızda. Edilerdi. Aa, Edilerdi. aa. Şol nämeden bu illüstrasiýa berdiňiz welin bir sizem görensiniz aslında gaty populärni bir illüstrasiýa bir karikatura hatda bir ol çanak var tarelka. Şolary 3 tarelkany elinde zyňyp aýlayan näme diýilýär şolaryň käri var. Şo görkezýär fokus dälde şow da bu. Indi şolary 3 topu ýokara zyňyp elinde 3 topu aýlanýaly bu tarelkalar aýlaýardy. Indi şol hem beýleki adamlarym oňa seredip otyr, çepek çalýany we seredýäni we haýran galyp. Sebäp balans tutturmak kyn da bu tarelkalary döwmeni aýlamak elinde. Ondan soň şol derece şol sahna bir hili arka tarapdan näme lesinsen näme bolýardy? Aşağı gidýär bir hili lesinse we şol derejä ýetmek üçin arkada bir topar tarelka çanyp dökdur da. Açağım şol belli bir derejä ýetmek üçin hökman sen öz wagtyny ondan soň durmuşuňdaky käbir kynçylyklardan geçäýmeli, bolmasy bolanok. Şol kynçylyk diýenim hem olam beýle näme kynçylyk däl, şol uğurda käwagt isleýän zadyň tartip bolup durman bolmagy mümkin. Çydamaly, sabrly bolmaly, dowam etmeli bilmeli, özüňe seretmeli. Şol karikaturadan kiçi bir surat bilen bir topar zat düşündirjek bolýar. Ýa-ni biziň ikimiziň gepleşen ähli zadymyzy görkezipdir da şo karikaturanyň awtory. Meselem şolam gowy bir assosiasiýa, ýagny baglanşyk. Eger şol ruhuňyz peseg gaçsa, gynansak, zat etsek, meselem şular ýaly siziň aýdanyňyz birinji, meň aýdanym ikinji şey edip şo karikaturalary kellämize gelip özümüze ýatlatmaly. Seret bunyň ýolu şu diýmek sen doğru ýoldan gidip barýaň diýmeli. Soň indi siziň üýüňize seredip şulary da hökman etmelidim, bulara da goşuluşmalydym diýip aýdýan zadyňyz barmy? Meselem arka seredip häzir siz işläp ýörsiňiz, uniwersitetde okuwçy wagtyňyz meselem şeýle ýagdaýlar boldymy, başyňyza geldimi ýa? Aslında esasy Kanada'da ökonomok, Kanada'da seredip bakışını şey etmelidim diýemok, yani häzirki ýeten derejämen yani diňe şol bir ýerde oturamak da, yani şu wagt mysal üçin programmist bolsam geljekde men yani köp planlarym öňümde goýan we diňe şolara seretýän aslında kän ýa-da seretmän halaýan adam däl, yani diňe öňe diýen manyda yaşamsa aslında ýa-da seretsen birazajyk näil diýsem orta mekdepde birazajyk matematika üns beren bolsam has gowy ka diýen. Sebäbi Türkmenistanda wagtym diňe ingliz dili okuýardym. Diňe ingliz dili. Onsoň bizem dil öwrenýäse şu daşar ýurda gelip dil öwrenýäs, dil bilsek bolýardy, kelýär olam. Şo wagt men kän düşünmändim, ýani sciences diýilýär, ýani biologiýaňam, himiýaňam, matematikaňam, fizikaňam edil ingliz dilli bolşýaly şolaňam gaty ullakan rol bar, ýani nira varsaňa, nira varanda da okanda da durmuşda şolaň ählisi hem ingliz dilini möhüm bolýar, şolar hem möhüm bolup durýar. Ve şo zatlara men geç düşündim kendiň, onam şol uniwersitetde geçen soň düşündim. Şol okap görkem, köp zady nollan başlamaly boldum, köp kursdaşlarym eýem. 10 sanak 10 bolsa, iň ýokary derece 10 bolsa, men nollan başlan bolsam, men köp kursdaşlarym eýem, olar 6-7den soň 6-7den 10-a ýetmek gaty yani tizmikär diýen, men ondan nollan 10-a ýetýänçä men köp wagty şol sapaklaryň izinden ýetmek üçin köp wagtym gidip gitdi. Ýöne onam kän gynanyp baramak sebäbi
şonyaly köp wagt gidirenim üçin köp wagt sarf edenim üçin şo tapaklary edil dün körenen ýaly hemme dat ýadyma düşýär. Şonsoň gowy bir tarapdan. Ýene edil hiç ile hiç zat ökünamok. Hemme öwrenen sapaklam, hemme okan kitaplam, lekçalam barsa şu wagtky häzirki wagtda barsa kömek etdi. Doğru. Indi men şulary eşdenden soň siz barada şeýle bir obraz kelleme gelýär. Bir hili adamın naturasynda we ýaltaçylyk ol bul şulary ýaly zada siz uzakda onda siz hatta siz şol noldan başlanyňyz üçin beýlekler meselem käbir sapaklara 2-3 saat berýän bolsa siz hem 2-3 saat vermeli hem arkadaklara yetişmek üçin ekstra ýene belki 5-6 saat üstüne goşmaly bolupsyňyz-da. Şol bulam sizin karakteriňizi belki şol ýaltaçylykdan uzak diňe işläp okap günüňizi şeýdip geçirýän häsiýete getirendirem diýip bilers belki bir tarapdan. Şol tarapdan advantage diýilýär-de, şonuň bir gowy tarapy bar. Ýöne o aslında seredende bu aslında men indik soraňam kiçi bir jogaby ýaly sebäp men indi jemlemek üçin hem opşym bu bizim yaşlara näme maslahat bererdiňiz? Şulu gur boýunça bolsun ýa häsiýet ukyplary bilen bolsun ýa-da mirawazrenie vision diýilýär. Geljege nädip seretmeli, durmuşa nädip seretmeli. Tapawdy ýok bir temadan aýtjaňyz, maslahatyňyz bar bolsa şonu nam aýtsaňyz soň jemlesek gowy bolar. Sebäp eýem şu wagtda ulum boýunça aýtdyňyz belli käbir konkretni ilmler bar, kimia, biologiya, fizika, matematika ýa şolara ünsüňizi beriň we gerekli ýerde gerekli wagt sarf ediň de möhüm zatlary öwreniň sebäp soň puşman etmeňiz mümkin, ýene öňüňize çykar diýäňiz dogrymy? Bundan başga-da näme maslahatlaryňyz bar? Mundan köp maslahatym ilki bilen bir goşasym gelýän zat, ýani bizim hemmemiz ýani Türkmenistana önüwesen. Nikak diýen insan siz eýam aýtdyň ýaltaçylyk sen naturanda ýok bolmalydyr diýip aýtdyň da. Aslında men Türkmen halka ýani Türkmenlerimize seretden bizde kän ýaltaçylyk ýok. Ana bärik gelen köplenç käbir adamlardan önüwesen hasan birazjyk ütdeşirak bolansaň bizim asly özümüz bir hili işeňer halk diýip oýunna. Asly özümüz işden gorkamyz ýok da biz. İşden hiç ýyl gorkamyz ýok. Men maňa köp ýani öz kursaşlamam hatda köp adamlar, daşy professorlarym käte maňa aýtýardy, seni şeýdip goşultdylarmy ýa men aýtdym bizim özümüz cultural ýani bizim öz kulturamyzda şon ýaly bizde işeňerlik esasanam gyzlara, oglanlara şu kiçilikden bize öwretýärler-de, ýani ýalta bolmaly, çay demlemeli, pişirmeli, oglanlara da ýani basic skills öwredilýär, life skills. Şoň üçin şol bizim advantage'ymyz mı diýen. Sebäbi köp kulturalarda olar ýaly values, ýani olar ýaly zatlar, gymmatlyklar. Olar ýaly gymmatlyklar öwredilen olsaň biz şoň üçin özümizi gatda bagladyň o sebäbi. Eýem çağılykdan bize goýulan ýani bize berilen ýani ýaltalyk gowy däl, gowy häsiýet däl diýip bize berilen. Ona bizde gelip Amerika gelip ýa daşy ýerde gidip öwrenmeli zadymyz däl. Oluje bize berilen, biz bilýäs. Ýaşlara berjek maslahatym menem Amerika 17 ýaşymda geldim. Aslında gaty öňümde nähili kynçylyklar, gowluklar, nähili opportunities ýani näme opportunities? Peýdalar mı ýok? Inni возможности. Şans diyelim. Şans nähili şanslar boljagyny bilmän, nähili geleceğimin öňümde bardygyny bilmän. Riske galyp geldim.
Ve yaşlara verecek maslahatım riska girmek can go on del yani eğer hakikaten öz geleceğim için özümü golaştırma için bile yani self improvement yani uncomfortable leavem yani ayttım özümü uncomfortna duymak için etken olsam öz geleceğim için etken olsam ona hükmen riska girip yani özümü oklamalı diyeler lemoken Korkmalı değil diýeniz-de. hiç ile gorkmalar hava yani birazcık korku bolsun birazcık yani adam bizim hemmamizden bir hili korku bolýar yani içinden şon kendi daşyna çıkarman bir zat öwrendirse şonu kelin bilen alıp öwrenip bir hili şonu men geljekde edil häzirim bulanmasam edil häzir şu edip oturan işime pul tölenmese de sana 100% yani yine 2 yani 5-6 aydan olsun, 1 yıldan olsun, 2 yıldan olsun aylanıp insanına şol sen etdiğin işini recognize ederler. Recognize yani Görürler diye. görürler yani näçe şol özünü özgörtsen şonça da seni daşyndanam tanaýarlar we sen gadryňa martýar ve sen özüňe östirdiň bolýar şol. Esasy maslahatym hiç ile nemetnerlik mükaddiýene hillisem çekinmän. Öňe tarap. Öňe hawa. Türkmenler aýtýar öňe diýip şaňýarlar. Bolýa, sağ bolun. Näzik inni bu aslında diňe sizin kiçijek näde programmist bolduňuz şol ýoldaky go taraplar, erwet taraplar, kıyın tarapları görüňerdiňiz. Aslında siz başga programmist bilen baglanyşykly başga bir topar temadan hem bilip olardan tejribeňizi paýlaşýaňyz başga platformalarda bilişim boýunça geljekde bir webinar bermekçi bolýaňyz şol näme Amerikada okup otirpan ýa-da okumazdan öň berde kömek özüňe kömek almak üçin finansiýy tarapdan stipendiýa tapmak üçin näme etmeli, näde etmeli ýaly temada gurrun bermekçi bolýaňyz öýdän ýalňyşmasam geljekde dogrymy? Onlar belki okuw gutarandan soň näde iş tapmaly, rezüme ýaly meselelere näde oňarmaly, belki şol bilen baglanyşykly temalarda belki sizi geljekde çağıryp biler eger wagtyňyz bolsa we şoňa denk getirsek. Sebäp bu indi programmирование ähli pudoklary bilen birazjyk tanışjak bolýarsa, diňe okuw ýoly däl, okuw gutarandan soň näle durmuş bize garaşýar, şu aradaky transformasiýa näle bolýar, iş tapmak meselesi, iş tapandan soň şol özüňi ýene täzeläp, nire dowam edip, şolar ýaly bir topar temalarda bir topar gepleşigimiz bolsa, nesip bolsa geljekde ýene siz bilen gurunleşlikde görüşmäge umyt edýärim. Nesip bolsa hawa meni silap çağıranız için köp sağ olsun aýtýan. Esasy köp saatlary hili birinji ýerde bolan için näme köp saatlary ýadyndan çykaran ýaldyýan aslynda. Özüňize peýdaly bolar diýip umyt etýän aýdan zatlarym eger soraňyz bolsa hükmen habarlaşyp durur. Aslynda nesip bolsa şol stipendiýa näde almaly, okuwa näde girmeli şo zatlarym geljekde prezentasiýa etmek maksadymda bar. Aslynda şoňa. Eger gyzyklanýan bar bolsa YouTube'da GDG Aşgabat Meetup'ynyň YouTube kanalynda bu videolar ve podcastler paylaşılacakdır. Şo taýdadan bizi görüp bilersiniz. Şu günlükçe ünsörüp dinleýäniňiz üçin sag bolun.